Himela salam qo'miya dalangiz bilan ko'p vaqtdan beri kimligimni adat bilmän, dokument tasirip bilmän, köp şirketlere ananman. Köp fan şirketlere ýüztüm bahasy bar, ýaman gymmat etdiler. Baha döwük diýende bahany bar, go alalaşan baha şirket saparagan şirketi. Jaňa da bara habarlaşyp bilýäňiz, bugün hem kimlik gelene agdalyny görüşmek ýaly. Hiç hil problemsiz, mesele ýok diýär. Şoň ýaly agdalyny bugün hem açamam lazım. Açayım daha dedi oturuyorum nasıl kodunu anlatacağım. Şimdi açtım. Açı taraftan hakemi. Tarafçı gorkay. Ana razı. Ana. Kursun diýäli täze kimlik lazım. Özüm açacağım. Jaňa da habarlaşyp bilýäňiz, okuw wizasyny etsenlik soraglaryňyz bolsa, zadyňyz bolsa, şirketler tapmaýan bolsa, gymmat bolsa, şu şirketde diline ölen bahany aýtdy 20.000, 15.000 diýe alalaşyk baha sapara. Şirkete jaňa diýip bilýäňiz 552 524 00 94. Mene gowardym ne bilýän. Gowadym ekeni kömek etdi, elinden gelen kömek etdi. Şoň üçin sizin ýüz tutup bilersiňiz da. Okuw wizasyny, kimlik, islenlik dokumenty gorny saparaga jaňa diýip habarlaşyp bilersiňiz. Köp sag bolun.